Doňuz musulmanlaryň iňki binamastaryn, iňki begayrattaryn heýwan doňuz. Her heýwanyň özüne göre bir hamiýeti bar, özüne göre bir gayraty bar, gayraty namusy. Her heýwan öz ýanyna jüftine hiç moga başga birini ýan golayna getirmeýär. Gurşya, tofulşya başga bir heýwany öz jüftynyň ýanyna getirmeýär. O her heýwanla hiç moga öz enneti bilen zoft geri etmeýär. Amma doňuz diýen heýwan mara, ediýän işi näme? Öz ýanyna jofty barda, aňyrda ýene bir erkek doňuz gelse, bir doňuzyň ediýän işi ýörtüp gidip bagşlan, janybersynasdan aýdýan zady, o doňuzyň alatyny barp oýnamaga durýar diýe, ýaly ýa diýe, soğurýar diýe, şähwetini turdup